Ece, Oğuydum. ben çağla bağında kevelek oldum. Söyleme. Ece, benim kevelek oldum. Berekella. Barın keveleciklerim onu. Uçup çıkka dukana gidip jigiň üçün şunyalat çağarlyň getirip berin. Ece, on kevelek götürüp bilmezse. Ece, kevelek geçecek ha. Ece, ben çıkacak. Ata, şagirdin ala değil de. Ha gel ver bunu, gel ver. Oho, azatsan. Gel bak hadi. Ve aleykümselam. Şükür yaxşı. Han geç bak hadi. Özüňem bowmy? Şükür ganimet, öýçerler sağlyk. Özüňiň näli işlerini gowmy? Ay bir de mervetden şey sorap dursun da hasan bow. Kellemde bir eden täze pikirler taslamalanma. Ona men köýlen sizle maksatlaşanyň Halifa. Oňorpsun nim. Taslamalaryň pikirleriň gowy eken. Öz başta pikirlenip täzelik giýiljek bolýandan görünýär. Bir söz bilaýdamda gaty bowy, bereketli. Ay, Halifa moda. Inim. Şähert halifadan ozdurmasa hünär ýeter diýipdirler. Tuğalemi. Sene bizden ozdurup baryan. Ay, yok bayana. Ozdurmak näme işletin ana, Halifa? Senin ýylyňyzdan ýetýän sentek käç aý sowatmaly bar. Ay beýem diýme. Siz şu wagt ýaş, tüz alhamydyň joşup duran wagty. Sizin tüz şu wagt döretmeli, işlemeli wagtyňyz. Ana, şu işdiýäňde bir ýadyma düşdi, öňür ki taslaman bar. Şonu işine geçiräjek bolýar. Oň üçin bir ýeri işe durjak bolýar. Doğru diýen, gaty doğru diýen. Bir okuwam okudurwaly, işem edip ikinji okuýarlar. Hem tejribe toplardyň, hem dünýä garaýşyň meňe. Şoda taslama düzmek bir aýry, ony işine geçirip adamlara hödürlemek olan bir aýry. İşler başlasam täze pikirler dörer. Gara görsün işlemene gowuljak-da. Täze adamlar bilen işler. Köp täze zatlar öwrenirdim. Belki öwrenen Halipa ýöne maňa iň köp öwreden dörejilik okuýum maçan ol. Siz ol galarsyňyz. Haninim, goý. Mogalymyň ýüzüne öwme. Bir zannyna zehin okuyup bolmasa, Halipaň öwreden bilen ussat çykmaýar. Men çylmaýyn diýän. Zehin bolyn Halipaň duşmasa onuň ussat çykmaýar. Şu wagtda men işlem görenler sen ana şägirde dälsiň diýip menden soraýarlar. Ay, elimiz meňdeşler işleýär. Ýöne anhatenne şu hasam soňky işleňde täzel gow duýlýar. Bolmalsam şeýle de inim. Onuň soňam bir ýanky işleýänem gowdat. Wagtyň ýetirmedi çaltyrak işe gir. Özüm okuyup başaranyňy açyp biljek iş bolsun. Menem sana goýda şol. Wa Halipa menem hälinler şol haýş edeni otýardym. Birden kärhanalarda nakkaş berek gerek diýseler, aýda bory. Bolýa inim, hökman. Eşitsem ilki bilen saňa aýdar. Tiň işlemen näili şo öňkü ýerdesiňi da? Oğlum, işlerim şol gidip otyr. Annaga men ýanyma gelsin. Geldi. Ona bir yerinde yok mu? O ne el çıkıptır? İşe bir geldi mi? Yagrap kolunu ne şowat öyle? İşgärler iş yerine oturmalı näme? Sen olara seretmen nire serediýän? Bilemok. Derrew annagan tap. Begençlan, etenmay? Vay. Men ýer bilen mugaýa gitjek diýip oň özüne aýdypdym ahly. Bolýa. Häzir oňa özüm jaň aýdaýyn. Bolýa oğlum, sag bol. Alo, bu men anlam.
Sorapsyňyz da. Hawa soradım. Men şu adam sorayan dedi. İş vakti neden emsep berdiňiz? Yanak gaş bedekçilerini iş yerine oturmak hukmanlığı yok mu? Men häl muzeýe aýlanyp görjek diýip aýdypdym adam. Muzeýe? Muzeýe aýdypdym. Ýöne mene sen işten soňu dersiň öýüp pikir etdim. Ay iş tutulýança garaşyp oturmaýyn diýdim de. Täze pikir näçe çalyp gelse şonça da gowy bolýardy. İşte pikir gelen okma. Bak bir zat döretjek bolsaň bir ýerde oturman aýlanyp gözlemeliler. Dörözlük adamsan bolmandyr saýyn. Dörözlük adam solan bolsak. Bidem muzeýden muzeýe aýlanar ýörerdik annaga. Ay başlyk, bar diýen menen bar ýanna. Yok aylan. Allah'ım gowur joşdur. Allah'ım gowur joşan taňry işe gelerdiň de. İşe gelen taňry menen bir görjek bolun gaýratyňdy annaga. Bolýa başlyk. Hükman. İlin kaş şeyle wala ýaray. İş wagty oňa aýlanyp bermelmiş. Nememiş nakkaş bedegçimiz. Kara bahana bilen işe görmez. Joşşagylham stolun başynda da joşarlar. Keveleciklerim. Keveleciklerim, nirdesin? Havete. Keveleciklerim, barın jiňiňiň oýna başlaryny ýygnap, öýe marasalaň bolýarmy? Eze kevelekler ýygnap bilmer ha? Ýegençler. Men kitapxana barkaýçy. Başlyk torada kitapxana gitdi diýip aýdaý bolýarmy? Bolýa, bor anna. Bolýa, tamam. Bolýa. Ha, gelin bas. Otur beňiz otur. İşleýärmi? İşleýän bas. Berekella. Ne ettin düýüm taşyrym ýerine ýetirdiňmi? Ýerine ýetirdim, ne? Göräýmiz? Ha, şularmy? Ha. Berekella. Nememi? Bir annaga ýerine mi? Annaga kitapxana diýip bitdi. Kitapxana diýip gitdi. Awa. O nähil bolýar? Soňky buyurmaň taslamalaryny goýmadymy? Ay ýok, gönemen derrä tutjana da emas. Goý telefon, goý. Men özüm jaňlaşar. Bolýa, onu her ki ýerden tapşyrmam ýerine ýetirýär. Bolýa. Men gelme elterdim, bolýarmy? Berekella, beňiz gaýrat et. Bolýa, tamam. Bu näme ho? Sana diýeňim bunu çürýär. Hey, annaga. Girekleseň peýdaň degeni var. Alo. Başlyk jaňa denekeniňizle. Owa jaň etdim. Näme başlygyň jaň etdi, jaň almanlarmy sen? Men kitaphanadadım da. Bak o taýda telefonla gürleşip adamlaryň ünsüni bölüp bolmada. Şoň üçin daşary çykyp gürleşäýin dedim de. Düň ýerinde tapylaňam. Bugun olsa jaň edýän jaň malaňam. Erti näme täze tapsy? Başlyk, men şoň üçin häzir ýygyny aýladym ha. Düşünürip durdy şoň üçin. Anna, geçen hepden buyurmalaryň taklamasını taýin etdim. Taýin oldum kaşy. Men onu boldum başlyk. Birinji gün eltdim ha, eltip stoluň başynda goýdum. Senem şu wagt men iş maslahatym bar. Soň tere dernidim. Ýadyňa düşýärmi? Şeýlemi? Taklamalar nerede? Ay bilmedim de başlyk. Stoluň üstüne men goýup gaýtdym. Ha, stoluň üstüne. Häzir görüşdürin. Ha, ne. Bar. Bolýa başlyk, bolýa. Nähil wallahi.
Gonç, howlup durup alaydın da. Olup durman İsa var mı ho maral? Barda atlamırallı mıqam? O alantыңla dadın koyan ne altыңla? Senden qaharly, yan öýde qaharly. Indi bir ýekçek olsam qaharly. Goğunuma dur. Ya işte bir zat olma. Bolup bolanda at yok da yönü. Yönüsü näme? Ya işgärlen bir yer qaharın getirdimi? İşgärlen käbir yerine oturat gelen nokta. Ana qaharım böyle. Hasan orada mudede kitapxanada aylanyp bir yerine oturma. Wy, annaga, o bedeçiňi dämi näme? O. Ne bizde başsa annaga bamy. Wy, Gonç, o haçan işgär dämi näme? Hasan kişkar bolan näme? Wy, Gonç, owur dörüjlük adamsy, gidip täze pikir tapmaly, gözlegde bolmaly ahry. Annaga bilen dilleşdiňizmi? İkiňizden bir perdeden gopýaňyzy. Wy, dogry zatda. Men isim onkudan wajyp dämi? Mene günü dokun öýde yerimde oturyn gymyrlaman. İkiňiziň işiňi deň däl ahry. Owur dörüjlük adamsy. Düşünmedim näme? Sen menlik bolmalyam ho annagaň arkasyndan alman. Men hiç kimim arkasyna alamak, dogry zat aýtýan. Menlik onluk dep, näme? Bas bilmeýäniň annaga minni. Doğruda galyn işgärler yerine oturup işine diye. Ay, mene düşündürüp ýadadım, özüň gowulýansyň da Gonç. Wy, ýoksa da ýörem dokmy? Ýaňa howlup durup alym. Ýörejek sonra warny et bara. Ýöremän ama ýörýäň. Yana bu hanağın işleyenin tapılmadı mı? Ay, isem tapılarla ýöne iş ýogam da bolyn. Men diýenim ýokda. Benim özüm bilýärmi? So kuýum açybiljek iş diýip şonu goýlap berdi. Ayın ha 10 ýaly işem bolar. Adys garaş. Sen ýaly beregsin akkaş tapsa. Aljak kärhanalar kändir. Menem bir gawat gelse aýdar ne botyr. Ay nesibeli unwadyr da halipa ýöne çaltyrak bolsa kemde. Bolar men, bolar. Adys gaýrat. Medet! Ay Medet! Medetcan gel oğlum bana. Keveleciğim, bar çıkaran eşçiklerin yığına bana. Ece, kevelikler yiňap bilen oğa. Uy, kevelekler näme diýýän? Daşarda oynap bilýär. Bar keveleciğim sen hem oýnaýyn. Telefonum var Allah. Alo. Begens goňmy? Annaga ýerine mi? Begens gördüňi telefonu goýmandyrymy näme men jaňa diýäme düşüp bilemek. Näçe jaňa diýän? Men oňa hälen näçe jaňa diýip otyrna. Şunça wagtda bir gurlaşmak gomy. Ine de gelmede işe gelen ok. Gelen soňsy telefondan atyrşyp otyr. Ýok. Ölmek gurlaşar. Hawa taslamalara düz giritdiňiz gördüm. Annaga salamu aleykum. Oho, başlık. Wa aleykümselam. Annaga görýän boly sen meni görülürsek gäli diýän. Men tide hälen berjaňa diýip otyrym. Sen bäde telefon goýar ýerde goýogda. Men müşteriler bile gürleşdim. Olaram taslamalaryň niresinde üýt götmelligini düşündirdiler. Men olara birden başlyk jaňa däýmesin. Indi goýun telefon diýip bilmene. Kim ise bahana tapılıyor. Men gereklesem ya muzeyde ya kitapxanada ya başka yerde. Qara haýryň etjek gelle anlama. Ya müşteriler ýüzüni alsam, olar işleşmäge başga adam gözlemedilermi? Müşterilerin yanına varıp ýüzüni gurlaşdyň o da anlama. Gitsem ýene ýerinde ýok diýersiň de. Ay qara gepal qalmada. Bahana tapdy otur. Eger şu bolşmam göwnüňizde ýaramaýan bolsa, onda çäresini özüňiz göräýmesiňiz mene bilmedim. Çäre görmel bolsa göräýär. Näme görmän? Asyl işdenem çıkaran gerek bolsa. Ýöne edir şu wagt bide. Beregçi nakkas gerekde. İşden aýyrsam, işem durar. İlki ýerine adam tapaýyn. Görýän bolyn halipamyň maňa bolan anamy örän uly. Diýmek, men halipamyň maňa bolan anamyny öýdäýmeli. Ýeri ber. Başlyk çağırdyňyzmy? Ha çağırdı Begenç gel. Begenç. Bir dakika wagtyň içinde täze nakkas Begenç gerek. Sen gözleşdir. Öwren
İşlerini gör. Düşündün mü? Onun haytının iyisi qoğulur da, mağa görkederdim. Düşündü mü? Hava bastık yönü. Ana işten çıkkanı. Sen begenç. Soruğun adalıkta beren tavsırmayı yerine yetir. Yankı deysin mağa oğlan görüştür, işlerini gör. Haytının iyisi qoğulur da sonra malar. Böyle. Barmaz. Bar. Men onu başlığa haber vereyim. Alo başlık, şu diyen oğlanımla geldi. Nakkas bedevçi vazifesine. Böyle, var. Ona uğradı ayarnadır. Siz ona para verin. Böyle. Barını men bar versin. Böyle. Hova enim işlerini de gördüm. Adını kim derlerdi? Adadi. Adadı. Ölümü qovadı da erekeni. Tüyüt bir de göre iş erekeni. Taslamalarını, çığırlarını benim işimizi arkayın ulan vermeli. Sağ olun. Nesip bolsa ulanırsın. Adadı. Ömtüdün ken tecrübemi de yokken söyleme. Hava inni işe girip öğrenide atlanmayıp iş yüzünden etirsek kol yani. Onda da çığırlarını da tuğulemi ön iş tecrübesi yetik adam ki erekeni. Ay halifam o da köp zade öğretti, köp zade kömek etti. Onda ne adadı? İşe anlamı da edey. Şeylem köp sağ olun. Men haçan işe başlamam. Yedir sumatiyen alacak yerine boşta. Yönü bakıp derrew boşar. Boşadığı kömekçi sana çağırır. Boş değil. Ogo yedir sumat bedegisi nakkasımız var. Anna oğluk işler öydüm o. Anna var. Allah. Sizin bedelçiğini Anna Baylif mi? Ogo. Sen tanıyalım mı? Hava. Anna men halifam da. Bu iş şeyli mi? Halifan deysene. Asıl sizin eliniz, işleyişiniz Anna'nın işini men diyade deydim ben ödeyamda fikir ettim. Ol nemçe işte gidecek kol yaka. Men soramda hemisi işlem kovdu ya. Sınama istemağım öde işten gidecek kolunum. Yönü men çıkaracak kolum. Nemçe. Ol işte önüne adam geçirmeyen olmalı. İşine sedim yokla. Yönü düzgün tertip meselesi kıyınırak. Qara bir söz bilen täze işgär almaly diýen netije geldim. Doğru. Böyle olan orta men bu işten oňaýlym. Başga işler bolak gören. Näme? O näme gelip? Sen ýaňama işe girecek diýip durdyň. Ay diýip durdum bolýan men kimin ýerine gelýänini bilemokdum da men halifamyň ýerine alyp bilmem. Şäher halipadan oldurmasa hünär iter Diýipdirler. Ýöne şägert halifam wezipesini eline almaly diýmändirler. görýän bolan inim sana iş gerekligi ýalan öýdü. İş gerekligi için ýöne hernäme ortada men halifamyň ýerine alyp bilmem. Halipan syýlamaly. Onuň dogry. Ýöne özüme mätden çykaryp bolmaly. Gaýtam tersine iş diýip halifam ýatdan çykarsaň şägert torluň bolýar ondan. Anagama hünär öğretdi. Özünün bar bilýän zadyny maňa geçirdi. Diňe hünärem däl, men anagadan terbiýe alym. Onsoň anaga ýaly adamy günni çyralam özüp tap bolmaz. Dörejilikde de, adam kärçilikde de ol üýtgeşi adam. Bäh. Halipana hormatyň ulyken hanyl. Diňe menem däl. Şunu işi menen başga kişi durursan adam anagaň ýerine geçmeli ýa-da şu işden ýaýdanar dururlar. Şol ugurda işleýän için anagaň syýlamaýan ýok. Ol diňe men üçin näl? Barıdan ýaşlar üçin mektep bolmaly. Ol tamam halifamyň ýerlemedik ýerine menem ýerlärni öýdüm. Sen hemen pikire batırdın. Ana hemişe döröjülüň aňarsy ýok diýe men halifa çykdym ýa bolmasa usta çykdym diýip gol goşuryp oturmaly ýa. Täze atlan pikirini gözleginde bolmaly ýa. Özüm edil özüniň diýişi ýaly gol goşuryp oturany. Hemişe muzeýlara, kitapxanalara ýa hemişe gözlegide. Bundan çykdy. Şoň üçin hem anagaň işler hem ekşiň diline ol ýaşardy göreldi. Ay garap gurasan gurla oturmaly. Men gurlap şoň wagtyňy almalym. Toz men gidip başga iş görläýin. Sağ olun. Seninim özüň bilmän halifany kömek etdiň. Üstesine de sen maňa da kömek etdiň. Tuğulmy annaga şärt ýetişdirip beripdir.
Sağ ol. Sağ olun. Anna, men sizden ötür soraynik geldim. Düşünmedim. Son kuvatlar men size adar yamanını verdim. Müzeye gitseňem, kitapxana gitseňem, işin bekbiydi üçün iş bilen gitseňem, hälim şimdi sorap adar yamanını verdim. Ay sana da düşünýän inim. İnşallah da söylen näme? Anna, sen bana düşünýän. Men sana düşünmendim. Senin işin arada söylen başagaýlyň men kelleme gelmendim. İşten açıp beren ýaly görüp men sen kelleňe artdym. Ay bir iş de inim. İşte näme käwat düşünüşmezligen bolaý ýa-da. Anna, men sen ýerine adam bolda uradym. Men ýerme? Ökünýänem, utanýanam, ýöne boýnalmagan mertlik diýipdirler Anna. Dogrusyny aýtsam Anna, işgär barny gördüm. Bir işgär alnymam etdim. Olam sizin şäherden bolup çykdy. Şägirdim. Ama Haýdy birika. adyna adat diýe. Ideýän işleri, edi sizin külemeňleşip barykeny. Ha, doğru. Şo iş gözläp ýördi. Awa, tuğuleme ýöne şäherde ýetişdirip bilipdiňiz. Şol men gözüm açdy, köp zat düşündirdi. Adady akylly olanlar da. Dogrusyny aýtsam Annaga ogluny işe gerek ekeni. Ýöne sen ýerine geçer gelmedi. Sizin adyňyz eşitenden ýok halifamyň ýerine geçip biljekkäl. Men şu işsiz gedenim kimdäl diýip işten boýun açyldy. Aral oňulyň gurlaşyp öz ýalňyşyma düşündim. Sendenem ötür soraýnyk geldim Annaga. Gorla başlyk. Men sen ýagdaýyňy düşünýän. Hemmemizden bu zatlar işin bähwi düşüne diýäsler. İşten giç ýaşdypdylar Annaga. Inni kadryň biler halifa. Bagyşlan. Ýani oňy. Durmuşda her hil ýagdaý bolup durýar. Ýani o. Görün bir kere bir çay içelim. Şey deli. Gel. Keveleciklerim. Kapyny açyk goýberin, kaklygy geldi. Menassa. Maral, näme şerdi? Monç geldim ben. Geldim, Şunu geldim. sen goýarna hanım. Seyleme. Ha. İýetinden bildim la. Wah, ana kediligi dura. Bagyşla Maral, görmädir ne? Geç. Maral, nagarym içmedimi? Häzir bir şey bonç. Seyleme. Bonç näme bolanyny bilýär? Ay yok, näme? Çağalan näçük näme kevelek bolup berler. Ay goýa. Kevelek bolandan näme ne dukana gidip çağarlyň getirdiler, ne maňa öýler ýyňyşdyrdylar, kömekleşdiler. Maral. Yok da kevelek işlerde kömek edip bilmeýär. Olup gidişikçe naragy. Ne jiglerine seretişdiler bonç. Seyleme. Diýmek onda bular bugün şule diýip bilmez. Hawa bonç kevelekler şule iyi bilen owa. Olar diňe gülis haýar. Onda bular diňe gülisga oňal bar bugün. Al bonç. Ece özüm dükkana gidip gelayım. A sen Medine? Ece cigimi özüm sereden. Wi, siz näme kevelege öwrülmediniz mine? Size näme boldy? Biz oynadık kevelekte. Maral. Bizim sağalamız kevelek däl ekene. Berekelle sağalam. Kevelek bolma. İjeň diýen hökman diňlemedi. Oňam sağalar. Berekelle. Indi men diýen mederdi ha? Medetçan, Medine, ha? Havacın. Hay berekella. Nahara mişendir. Men keveleciklemede nahar goýaýyn. Berekelle sağalar.